Pespällik modadan gaçýar diýseler, ynanmazdym. Indi ynandym, dost jan. Arada bir öýde boldum men myhman. Saçlak hudožnik bar, kompozitor bar, şahyr, alym, artist, bäş sany juwan. Menem altynjysy, dilçi mugallym. Uzak bir obadan paýtagta gelen. Begenip otyryn sataşanyma zehinli şahandaz oglanlar bilen. Şahyr, artist, alym, sazanda, bagşy we gaýrylar hakda ýagdyryp sowal, olar hakda köpräk bilmekçi boldum. Bular weli asyl sowal bilen däl. Ähli gürrüňleri özleri hakda. Gaýry kişi hakda çykmady hoş söz. Arasynda käte aýdaýsalar-da, diňe gümmi-sammy üç agyz boş söz. Biri-birisini öwdüler ilki. Soň bolsa özlerine berdiler şöwket. Haýsyny gepletseň, bir özi äpet, haýsyny gepletseň, bir özi apat. Diňe özi hakda gepledi artist. Göýäki diýersiň, sahnaň şemaly diňe, diňe şonuň ýüzüni ýelpäp, özgäň bogazyndan bogmaly ýaly. Diňe özi hakda gepledi şahyr, göýä poeziýaň agyr ykbaly beýik tebigatyň gudraty bilen diňe öz üstüne oklanan ýaly. Diňe özi hakda gepledi murtlak, göýä Repinliň mukaddes ýoly diňe bir özüne sowgat berlip, özgeler tumaýak galmaly ýaly. Diňe özi hakda gepledi saçlak, hamala Motsartyň beýik ahwaly täk özüniň takdyryna ýazylyp, gaýrylar biykbal ötmeli ýaly. Diňe özi hakda gepledi alym, sungat ylymynyň eh. Oturdym, oýlandym, diňledim uzak. Ahyrsoňy ýetdi maňa-da gezek. Mugallym dost, senem oturma dymyp, gürrüň ber diýdiler bir zatlar hakda. Menem kem galmaýyn şulardan diýip, şagladyp başladym, durmadym çakda. Diýdim, kän aýlandym ýakyn-uzakda, Magrypda, maşrykda, demirgazykda, Tagtada, Gumdagda, Güllümaýakda, Gyrda, Kyrkguýuda, Gyzyltaýakda, Maryda, Murgapda, Gyzylaýakda, Boldum Hojambazda, gezdim Farapda, Basmadyk ýerim ýok, hemme tarapda, Ýöne özüm ýaly beýik mugallym ýok eken, bolmazam ene toprakda. Diýdim-de, ýüzlendim işige tarap. Aňk bolup yzymdan seretdi bäşler. Düşündiler öýdýän, boz-ýaz boldular. Ah, ýaşlar, ýaşlar, ýaşlar. Mertebe modadan gaçýa diýýäler. Şo gaçsa, adama meňzärmi adam? Sözümiň çyndygyny, ýalandygyny hol duran näkesiň mysaly aýdar. Hana başlygynyň gaşynda dur ol. Ýok, belli däl, durmy, otyrmy, ýatyr. Sebäbi hep häzir ümledigi bes, şolaryň haýsyny islese bitir. Otur diýäýdigi, tarpa oturar, ýat diýse, köpek dek bulanyp ýatar, ähli mertebesin satar bir pula, seni bolsa hasam arzana satar. Mertebe, ataňdan, babaňdan miras. Ol din döremänkä gana geçen din, diýmek, ony satmak, diniňi satmak, öz namart ömrüňi goramak üçin. Mertebe, Barlygyň garşysynda-da, kim bolsaň-da, adam hökmünde deňlik, gaşyňdakyň kimdigini tanamak hem öz kimdigiňe akyl ýetenlik. Mertebe, Lenini dost tutan Gorkiý hem Gorkä gadyrly dost diýen Iliç. Mertebe, Žukowy Stalin bilen deň saklap seždesiz sözleşdiren güýç. Mertebe, kyn günde başyňy dik tutmak, halkyň ogludygyňy bilmek ýaşlykdan azyk komissary Sýurupow bolup ili doýrup arkan gaýtmak açlykdan. Elbetde, açlykdan ölmek hökman däl, ýöne halallamak iýýän duzuňy, mertebe, öz işiňi üýtgedip gurmak hem şonça üýtgedip gurmak özüňi. Mertebe diýmeklik resmi dil bilen dünýäde iň uly prinsip birlik, belent-belent tribunalaryň üstünde hemem düşeňden soň dogry gep birlik. Mertebe, megerem, sözleň naýbaşy, Ol mertlik sözünden döräp gaýdan güýç. Ol Lenin şäherin 30 aý gorap, faşist merezinden halas eden güýç. Onda-da ýöne bir goramak hem däl, aş-suwsuz, kem ýarag, ýarym ýalaňaç, depäňde gyzyl ot, ýoluňda-da suw, jamyňda-da mal iýmejek ýalamaç. Adam mertebesin, ýurt mertebesin, sowet mertebesin göterip arşa, mertebe, iň soňky kükürt dänesin çakyp oklap bilmek faşizme garşy. Ol seniň Watana wepadarlygyň, şu günki, ertirki buýsançly arkaň, ol seniň Kremliň, Gyzyl baýdagyň hem Lenin akylyna hemkaň. Mertebe, ýurdumyň hemme ýerinde nobat diýen düzgün bolsa-da tamam, Lenin mawzoleýine uzaljak nobat hem oňa beriljek milliardlap salam. Lyk modadan gaçýa diýdiler. Bilmedim, siz oňa garşymy, razy? Ýöne şol çyn bolsa, oňa günäkär ilki bilen halal adamlaň özi. Şeý diýip, bir tanşym nahar başynda täze bir modadan başlady gürrüň. Diýdi, Goňşulykda täze bir ahwal moda bolupdyr bu gün. Mundan on bäş ýyl ozal başlandy bu üýtgeşik täze modanyň başy. Juda üstünlikli ösüşiň barşy. Dünýäni ýumursyn, agdarsyn, ýyksyn, döwletiň malyny tünegine çeksin, ogurlasyn, göwün solpudan çyksyn, goňşy goňşusyna çykanok garşy. Dünýäde, diýdi ol, dostumdan ozal, ilki bilen goňşa goýýaryn hormat. Goňşy diýen zada göripligim ýok, goý biri-birinden ýaşasyn. Ýöne zähmet çekip eşret görmek bar, zähmetsiz eşret bar, şonda ähli gep. Ynha men inžener. Alýan aýlygym käbir kişiňkiden esse ýarym köp. Goňşularym hem şeýle. Mugallym, şofýor, ussa, tokar, bary gününden hoşal. Hemmesiniň oňat güzerany bar, iýýä, içýä, geýýä, kassasam boş däl. Ýöne üýşüp ýatan harman puly ýok. Juda rejeli pullaryny sowşy. Emma puly saman ýaly sowurýa başga bir kiçijik aýlykly goňşy. Ilki bilen şonuň öýüne gelýä iň modaly, gymmat zatlaryň gowusy. Olar hor satýalar, bizem syn edýäs, göriplik etjekmi, goňşy-da goňşy. Bizem-ä her aýda bir çebşi ýykýas. Ýaňky bolsa her gün böwürdýä çebşi. Garagumda sürüň barmy diýemzok, sen ätjek, goňşy-da goňşy. Törebeg hanymyň mawzoleýi dek jaýynyň asmanda seleňläp durşy, beýle zada nädip harajat tapýaň diýemzok, sebäbi goňşy-da goňşy. Bir gün irden tursaň, ýaňky jaýam ýok, deň ýaryny ýykypdyr, ýaňja-da gurşy, metjit ýaly edip täzeden gurdy, bizem gutlap gaýtdyk, goňşy-da goňşy. Metjidiň içinde namaz okaýsa, gelişjegem weli, dine-de garşy, ne namaz okaýa, ne-de bir kitap, bir ortalyk bir zat, goňşy-da goňşy. Näme kärdediginem biljek miltiň ýok. Her gün bir tarapda galgaýa köwşi, uprawlýaýuşymy, bazaň müdiri, hetjikläp duramzok, goňşy-da goňşy. Howlyň ortasynda uly howzy bar, Bakjasaraý ýaly fontanynyň çogşy, çagalarymyz barsa jyrraldyp kowanak, goňşy-da goňşy. Wolgasyn göz üçin çalşyrýar her ýyl. Gara, goňur, mele, soňkusam ýaşyl. Dogrudanam, bilip saýlapdyr reňki, ýolunda päsgel ýok, goňşy-da goňşy. Pullaryňa ýer tapaňokmy? Diýýän ýok, agzyna alan dek daşy. Kä jaýyna, käte maşynyna bakýas, arkasyna kakýas, goňşy-da goňşy. Ol bolsa hiç zady bilmeýändir öýdüp, tekepbirlik satýa, gaýşardyp döşi. A-how, döşüňi ýap diýmegiň ýerine salam goňşy diýýäs. Goňşy-da goňşy. Bir kelli goňşym bar, şeýle halalhon, tämiz, sada, biri-birinden ýagşy, biri sement çekýä, biri daş döwýä, hemmesi-de haram gazanja garşy. Hemmämiz dylymdyrys, ählimiz lal-jim, näme gygyrjakmy, goňşy-da goňşy. Diýýäris, hemme zat aýan bolmaly, şony talap edýä durmuşyň barşy. Näme, ala-böle şolaň içinde aýan bolmasa zat goňşumy goňşy? Sözün jemledi-de. Dostum, diýdi, içimi-hä boşatdym ýagşy, sen goňşular hakda bir feleton ýaz, goý kimiň kimdigin tanasyn goňşy.